Türkmenistan aviakompaniyasının Moskva uçar gatnawlary ýatyrylan soň Orsiýanyň aviakompaniyasının biletleriniň bahalary ýokurlandy. S7 aviakompaniyasının uçurlary häzir Aşgabatdan Moskwa göni barmagy ýeketäk mümkinçilik berýär. Türkmenistan howa ýollarynyň uçurlary bolsa şu aýyň başyndan bäri diňe gadyna gatnaýar. S7 aviakompaniyasının Aşgabat Moskwa uçar gatnawlarynyň biletleri indi $700 başlanýar. Habarçylaryň sözlerine görä Rus aviakompaniyasy Moskwa uçar gatnatmakda ýeketäk bolan soň onuň biletleriniň narhy soňky hepdelerde 30% çemeti ýokurlanypdyr. Moskwa gatnawlary ýatyrylan soň S7 bahalary gyssagly ýokurlanyrdy. Bir tarapy biletleriň bahasy olaryň senesine bagylykda $500-den $600 aralygyna bolan bolsa, indi olaryň bahasy $700-den $800 aralygyna. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä biletleri diňe dollara satyn alyp bolýar. Azatlyk radiosy S7 aviakompaniyasynyn wekillerinden maglumat alyp bilmedi. Şu aýyň başynda Türkmenistan howa ýollary Moskwanyň howa zonasyndaky howa ýagdaýy şeýle hem uçuş howpsuzlygyny üçin etmek boýunça töwekkülçilige berilen baha esasynda 1 awgustdan Moskwa uçar gatnawlaryny ýatyrýanlygyny eglan edipdi. Bu Orsiýanyň paýtagtynda pilotsuz uçurlaryň eden hüjümleriniň ýa-da gabat gelipdi. Şonda bir näçe güniň dowamında Moskwa pilotsuz uçurlar tarapyndan 2 ýa-da hüjüm edilip Moskwa City Business merkeziniň diňlerine zeper ýetipdi. Şondan beri Türkmenistan aviakompaniyasy Orsiýada edýän uçar gatnawlaryny Aşgabat gadan Aşgabat ugry boýunça amalaşdyrýar. Indi Türkmen aviakompaniýasynyň uçurlary bilen Aşgabatdan Moskwa barmak üçin gadanyň üstünden geçmeli. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Türkmen aviakompaniyasy uçar gatnawlaryny Tatarstanyň paýtagtyna geçiren soň gadandan Moskwa gatnaýan Rus uçurlaryna isleg artypdyr. Bu biletleriň bahasyna da täsir edipdir. Habarçy Orsiýanyň gadandan Moskwa we Moskwadan gadana gatnaýan uçurlarynyň bahasy 10.000 rubldan 25.000 rubl çenli ýokurlananlygyny aýdýar. Uçurly gatnawyň alternatiwasy ýerüstü transport bolup gotusan da awtobusly gadandan Moskwa barmak üçin ýol 14 sagada çeker. Orsiýa türkmen raýatlarynyň okumak, pul gazanmak we saglygyny bejertmek üçin iň köp saýlaýan ýurtlarynyň biridir. Uçar gatnawy üçin uğurlaryň çäkli bolmagy seýahatyň wagtyny we bahasyny epesli ýokurlandyrýar. Aşgabatdaky bir çeşme ýolagçylaryň bar bolan uçuşlarynyň çäkli sanawyna esaslanyp öz ýoluny kynlyk bilen planlaşdyrmaly bolýanlygyny belledi we uçar baglanşyklarynyň hem bahalarynyň köplenç amatly däldigini aýtdy. Aşgabatdan İstanbul'a uçsoň reýsleriň gabat gelýän wagtyna garaşmak üçin 14 sagadyň gidýäri. Almaty we Ýygyňa gaýdyp gelmek üçin uly çykdyjy etmeli bolýar. Tas 1,5 ming euro gidýäri. Diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi.